Şu günler Türkmenistan'da ýüpek gurçugyny ýydyk etmek işlerine badalygy berilýär. Ýurdun sebitlerine pile öndürüjileri ýüpek gurçuklary paýlanyp berilýär. Käbir pileçi kärinneçi ýüpekçiliginiň düşegintigini aýdyp gurçuk ýetişdirmekden boyun gaçyrýar. Häkimetler idara kärhanalara paýlanyp berilýän ýüpek gurçuklaryny büdjet işgärleriniň gerdenine ýükleýär. Şol bir wagtda ilatyň durlugatdaklarynyň wekilleri pile möhütüne mejburi çekilýär. Ýurdun günorta unnawar sebitlerini häkimetleriň talaplaryna laýyklykda her bir büdjet işgäriniň paýyna 2 gram ýüpek gurçugy düşýär. Ýydyk işlerinden ýüze urýan işgärler gurçugyň her bir gram üçin 150 manat meşburini öýde işleýän idarasyna pul geçirmeli edilýär. Edara kärhanalara belli möçberlerde ýüpek gurçuklary paýlanyp berilýär. Ýolbaşçylar şol gurçuklary işgärleriň arasynda paýlamaly edilýärler. Her işgäre adyndan 2 gram ýüpek gurçugy düşýär. Diýip marly bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýydyk işlerini istek bildirmeýän işgärlerden pile möhütü münasibetli mejburi pul toplanýar. Ýöne işgärler bu pullary özleriniň meýletin töleýänliklerini ýazmaça beýan etmeli. Ýazmaça beýanatyň mazmunyny her bir işgär döwlet siýasatyna höwes bilen işçiň gatnaşýanyny çurt kesik ma'lum etmeli. Resmiler ýüpek gurçugyny ýetişdirmek işini hamala adamlaryň raýatlyk borjy alyp düşündirmäge synanýar. Hatyň mazmununda her bir işgär döwletiň syýasy işlerine özleriniň höwes bilen aktiv gatnaşmak isleýändigini aýtmaly. Diýip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Gurçuklara garşy çykýan işgärler işden gowulmak haýwatlaryna sebäp edilýärler. Giň ýaýran işçilerin arasyna büdjetçiler talaplara kaýyl bolýarlar diýip marly ýaşaýjylar aýdýar. Bu aralykda Mar welaýatynyň Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan bir näçe pileç kärinneçi ýüpekçilik işiniň düşegintigini aýdýarlar. Pileçi daýhanlar ýüpek gurçugyna ýydyk etmek işlerinden ýüze urýarlar. Ýetişdirilen piläniň döwlet satyn alyş narhy ujypsyz. 1 kilogram pile 25 manat. Piläniň bahasy 1 kilogram soğunyň bahasy bilen deňeçer. Diýip Roba hojalyk hünärmen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Daýhançylyk bilen meşgul bolýan hojalyklar pile önümçiliginiň zähmet we üpçünçilik talap edýändigini aýdýarlar. Ýüpek gurçuklary ýapyk binalarda kadyly ýylylykda saklanýar. Galyberse de netijeli pile hasylyny öndürmek üçin ýüpek gurçuklary tuğda gaçlarynyň yapraklary bilen ýygyda limitlendirilýär. Marly kärençiler sebitde tuğda gaçlarynyň ýetmeçilik edýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 3 aprelde vilayet häkimleri bilen video aragatnaşyk arkaly iş maslahatyny geçirip onuň dowamyna sebitlerde oba hojalyk işleriniň alınıp barlyşy, şol sanly ýüpek gurçugynyň ýydyk işlerine bagly hasabatlar bilen tanyş boldy. Vilayet häkimleri şu günler sebitlerde ýüpek gurçuklarynyň pile öndürjilere paýlanyp berilýändigini we ýydyk işleriniň talaba laýyk alınıp barlyanyny aýtdylar. Azatlygyň habarçylary Mar welaýatyna türmeden boşan öňkü tutsaklaryň pile önümçiligine çekilýänliklerini habar berýärler. Şeýle mejburi çäreler yerli arçynlaryň we polisiýa işgärleriniň guramaçylygyna ýerine ýetirilýär. Şu ýyl Türkmenistan boýunça 2300 tona pile hasylyny öndürmek gödüňine tutulýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti şu günler Ahal Lewap we Mar welaýatlaryna ýüpek gurçuklaryny pile öndürjilere paýlamak işleriniň tamamlanyny, Balkan we Daşawut welaýatlaryna degişli taýýarlyk işleriniň alınıp barlyanyny habar berýär. 5000 ýyl töwregi geçmiş bolan pileçilik Türkmenistanyň möhüm pudoklarynyň hataryny agdalýar. Pile tapşyryklary her ýyl prezident tarapyndan eglan edilýär. Dokma senatynyň ýüpekçilik pudogyna ýurtda öndürilen pilelerden çygymal hökmüne peýdalanýar. Aşgabatyň ýüpek fabrigi we Türkmenabadyň ýüpekçilik önümçilik birleşigi ýurtda ýüpegi gaýtadan işleýän esas kärhanalar bolup durýar. Türkmen mediýasy ýüpekçiligi asly halal ojaklaryň bereketi, ata-babalardan gelýän gadymy hünärleriň biri hökmüne wagt edýär. Türkmenistanyň hökümeti dokma senaty üçin zerur bolan çygymal ferişdeleriniň önümçiligini, hususan paýta önümçiligini mejbur zähmetden peýdalanmakda tanqid edilýär.